Gepler Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaymerdan oğlu Muradi Kabuldan. Awganistanyň prezidenti Muhammed Eşref Gani hökümet toparına yol başçylyk edip Aşgabat'a sapar etdi. Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda şu gün Aşgabatda ençeme alalaşga gol çekilýär. Türkmenistan bilen gatnaşyklary Awgan resmiýetleri uly ähmiýet berýärler. Awganistanyň prezidentiniň maslahatçy ministri Muhammed Isak Bahmanyň aýtmagyna görä, Tawfik gaz geçirjisi barada hem Aşgabat duşugynda gurun edilipdir. Awgan resmiýetlerini Türkmen tarapy dabaraly garşy alypdyr. Prezident Muhammed Eşref Gani köp ýaxşy garşy aldy. Safi barada gepleşip geçirildi. Gaz, asfalt yol, demir yol, Pakistan, Hindistan iqtisadi urda şertnama düzüldi. Awganistanda baryan ýagdaýlardan bu ýurdun goňşulary hawatyrlanma bildirýärler. Hususan Merkezi Ady ýurtlaryna Awganistanyň howpaban ýandygy aýdylýar. Emma maslahatçy minister Muhammed Isak Bahmanyň aýdysyça Türkmenistan bir tarap ýurtdur. Şu sebäpden Türkmenistana Awganistan tarapdan haýsızdyr bir hop abanmaz. Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda yüzlerce kilometre uzap gidýän serhet bar. Serhedin Awganistan tarap boýunyň aglabasynda türkmenler gowçum bolup ýaşaýarlar. Awgan türkmenleriniň Türkmenistana hop abanmagyna hiç wagt ruhsat bermejekdigini Awgan türkmenleriniň wekillerinden biri Hacı Mirza Muhammed aýtdy. Türkmenler şu Granysa'da ya Serhad Türkmenistan'da asasen köprek Türkmenler yaşıyordu. Onu Türkmenler biliyor. Türkmenistan biz için kette ulubaq. Türkmenistan biz için bir Türkmen onda bayrağı alıp oturuyor. Türkmenistan'ın o bizler için köp bir önümlü zati fikir ediyorlar. Türkmenler düşünüyorlar. Hiç vakti da Türkmen Granysa'sından Türkmenler tarafından Türkmenistan'a hiçbir zarar yetmez inşallah. O yetirmen adam hiçbirle biz yol vermez. Ýöne bilermen Abdulgany Çerkez'iň aýdyşyna garanda Türkmen-Awgan serhedinde howpsuzlyk şertleri gün saýyn ýaramadlaşýar. Awganistan tarapdan Türkmenistana da howpaban biljekdigini Abdulgany Çerkez öňe sürdi. Türkmenistan serhatları emniyeti gün-günden beter bolýar, ýaxşy bolan ýok. Ýani talip bolýarlar, ýa erbeki bolýarlar, ýa bagşa bolýarlar. Şu Türkmenistana gaýsy bolsa da nusxy bar. Türkmenistanyň aramlygyna da bul hemmejigi bir işsizlikden bolýar. Azulman aňsatda ýa onsyna ýykylýar, ýa onsyna barýar. Abdulgany Çerkez'iň aýtmagyna görä Türkmenistan Awgan türkmenlerini goldamalydyr. Çünkü Awgan türkmenlerinin iqtisadi ýagdaýlary gowlaşsa onuň Türkmenistana da behbidi bolar diýip Abdulgany Çerkez belledi. Türkmenistanyň hiç bir türkmenden nusxy etmiyor. Ýene serhedindäki türkmenleri bar, şol aram bolsa nusxy etmiyor. Yani Türkmenistan her babatdan, iqtisat babatdan kömek edipler türkmenlere. Ola iqtisat gowy bolsa, iqtisat pes bolsa her gaçakçylyk neşedem Türkmenistan ötürjek bolarlar. Salanam Türkmenistan ötürjek bolarlar. Hoýaragy. Abil Awganistan türkmenleri iqtisat barada Türkmenistan şol daş bar türkmenlere köşesi elinden gelipdi. İş güç tapyp berip biljek. Hem öz kemaýsy boljak. Hem öz mülkünü goran kemaýsyna boljak. Ýene görüp otyrs, men bir tarapdy eden işi ýok. Türkmenistanyň başlykçylary haýran alýar. Türkmen her ýerde ölüp dursa, Irakda ýa Suriýada ýa Awganistanda nide bolsa Türkmen ýençigide bolsa, bular bolsa biller bir tarapdy sesini çykarman otursa, hiç bir insan muny seýdimi. Mena haýran alýar. Goltundäki Awgan türkmenleri iqtisadi wabatdan eli geljek etbilse, men bu gatlarynda bar, agzy bir bolmasyna, onuň moraly ýokary galmasyna kemaýs diýjek. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň iri banky öýsüz haýwanlar üçin pul toplaýanlygyny eglan etdi. Bu bildiriş döwlet medeniýetinde 19 fevralda paýtagtda itlerin we pişiklerin ýydygy derilip awlanýan we öldürilýän wagtyna gabat geldi. Eglan edilişine görä täzirçilik Rysgal banky haýwanlar üçin penaxanaly keselhananyň döredilmegini goldama üçin ýörite hatabatçar. Ýurdumyzyň ähli telekeçilerini we raýatlaryny bu haýyrly işe goşulmaga çagyrýar diýilip bildirişde edilýär. Maglumatly bank hataby we
habarlaşma üçin senagatçylar hem telekeçiler bileleşiginiň telefon nomeri görkezilýär. Azatlyk radiosu salgy berilen nomerleriň birine jaň edende hatawy ýa pul geçirip bolýanlygy aýdyldy. Emma edaranyň ýygynan puluny soň nädip ulanjagyny anyklap bolmady. Haýwanlar üçin ýöride merkezleşdirilen klinikany döretmek görkezmesini 16 fevralda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow eglan etdi. Ol şonda klinikanyň ýanynda öýtüt haýwanlar üçin penahanyň bolmalydygyny aýtdy. Bu resmi maglumatlarda bu penahanyň döwletiň garamagynda boljagy ma'lum edilipdi. Türkmenistanyň ýol başçysynyň öýtüt haýwanlara üns bermegi ýurtda itpişikleriň ýygyderli hem rehimsiz awlanýan, köpçüligiň içinde öldürilýän döwrüne we tutulan haýwanlaryň toplanýan ýerlerindäki aýylgan şertleriň hakyndaky maglumatlaryň çap edilmegine gabat geldi. Ençimel bäri türkmen häkimetleri we döwlet mediasy öýtüt haýwanlar temasyny düýpden gozgamandy. 2019-njy ýylyň başyndan beri Aşgabatda öýtüt itpişikler rehimsizlik bilen ýygyderli häsiýetde awlanýar. Azatlyň habarçylary we töhfetdeşleri olary tutýan guramalaryň we işgärleriniň görkezýän rehimsizligi bilen bagly onlarça wakalar barada habar berdiler. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde Maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Ýewropa Birleşigi Türkmenistany Günorta gaz koridoruna goşulmagy teklip edýär. Ýewropa Birleşigi Türkmenistany Azerbaýjanyň üstünden Günorta gaz koridoruna goşulyp Ýewropa gaz iýermegi teklip edýär. Bu barada Ýewropa Birleşiginiň büdjet we adam resurslary boýunça komissary Günther Oettinger'iň eden çykyşyny Interfax habar agentligi 20 fevralda habar berdi. 20 fevralda Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda Günorta gaz koridoruna değişli konsultativ geňeşiň ministrler derejesindäki 5-nji duşuşy geçirildi. Duşuşyga Birleşen Şarlygyň Birleşen Ştatlaryň Ýewrokomissiyanyň we tassama gatnaşýan ýurtlaryň resmiýleri hemde halkara energiýa kompaniýalarynyň wekilleri gatnaşdy diýip Azerbaýjan medeniýeti ýazýar. Ýewropaly komissar Oettinger Türkmenistany Azerbaýjanyň üstünden Ýewropa gaz aktyrmaga çagyrdy. Onuň sözlerine görä konsultativ geňeşiň duşuşyna gatnaşan ýokary wezipeli türkmen resmiýeti bu teklibi özleriniň kabul edýänliklerini ýaňytdy. Ýöne munyň bilen bagly ahyrky karar Türkmenistana bagly diýip Oettinger'iň sözleri Interfax'da getirildi. Günorta gaz koridoru Ýewrokomissiyanyň başlangyjy bolup, onuň üstü bilen Kaspy deňiziniň hemde ýakyn günlerde ýerleşýän käbir ýurtlaryň gazyny Ýewropa aktyrmak gözeňine tutulýar. Azerbaýjandan Ýewropa çekilmegi gözeňine tutulýan Günorta gaz koridoru tassamasy Günorta Kavkaz, Trans-Anadolu hemde Trans-Adriatik gaz geçirjilerini öz içine alýar. Ýewrokomissiyanyň çap eden maglumatlaryna görä Ýewropa Birleşigi Günorta gaz koridorunyň üstü bilen Ýewropanyň energiýa puwdugyny Russiýa garaşlylygyny azaltmagy maksat edinýär. Türkmenistan bilen Ýewropa energiýa puwdugyny hyzmatdaşlygy köp ýyllyklaryň dowamyny agzap gelýär. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşigi 1998-nji ýylda partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi. Ýöne şondan bäri Ýewroparlament hemde birleşigi agza ýurtlaryň parlamentleri Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýyna salgylanyp, bu dokumenti ratifikasiýa etmäni gelýär. 2008-nji ýylda Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda energiýa puwdugyny hyzmatdaşlyk etmek boýunça düşünüşmek memorandumuna gol çekildi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.